Türkmenistan Thompson Jokramassasynda 50 gradusa yetýän ýalynly içinden geçip gelýän epgekli howada bütün dünya velosiped günü münasibetli vilayetlarda we Aşgabat şäherinde köpçülüklerin sport çärelerini, mezuri velosiped yürüyüşlerini geçirýär. Gurbanul Berdimuhammedowyň gutlawyny bu çärelerin raýatlaryň saglygyny berkitmekde, ekologiýa awadançylygyny üpçün etmekde möhüm ähmiýete eýe boljakdygyny gytarly. Emma Mary şäherine ir sagat 5:30-dan 6:30-a çenli yapılan Kemine we Moğol Nepes köçelerine gelmeli olan raýatlaryň käbiri Türkmenistan tarapyndan teklip edilen we 3 ýyl öň BMG'nyň baş assambleýasynyň 70-nji mejlisinde berkitilen nowatdaky çärany halkyň boýunna dakylan bolgusyz, belki de adam saglygyna ziýanly zat hasaplaýar. Bu ýylky velosiped güni Maryda ykdysat çökünlük, adyk gytçylyk zerarly hor düşen we yssaçydaman ölýän adamlaryň öňkü ýyllarda kagaranyna hem köpelen wagtyna gawat geldi. Adytça bolşýaly hökümetiň geçirýän medeni siýasat çäreleriniň esasy iskerleri büdjet edaralarynyň işgärleri, studentler we okuwçylar bolýar. Adatlyk bilen gurulşan guramaçylaryň biri bu ýürüýüşe her edara kärhanadan 3 adamyň gatnaşmaly edilendigini aýtdy. Tigir sürmäge gelip soňra işe gitmeli bolan raýatlaryň bir näçesi aýry-aýrylykda geçirilen söhbetdeşlikde adamlaryň bu hil çärelerden birýäm doýanlygyny, ýöne işlerini ýitirmejek bolup gelýändigini görüň berdi. Şol bolgusy tigir sürmek çäresiniň näme gerekdigini hiç kim düşünmeýär. Başlıklar saglygyny peýdalyp iýerýär. Emma öýleri gelmeýär diýip anonimlik şertinde urlaşan büdjet işgär aýtdy. Ol adama ýerden turup tüýji ukudan galyp içi ýansada ýüzi ýalanyň gülýän adamlaryň arasyna baryp bellinen ýere çenli velosiped sürüp soň iş ýerine gidip işlemegiň agyr düşýändigini hem sözüne goşdy. Edara kärhanalaryň başlyklarynyň özleriniň velosiped sürmäge gitmeýändigini beýleki çäreçiler hem tasdik etdi. Ya bize gerek saglyk başlyklary gerek dälmi kadip radionyň söhbetde sorady. Ya da başlıklar her edarada 3 adamın saglygy barada alyp edip beýlekleriň saglygy barada alyda etmeseler hem bolýarmy kadip ol sözüniň üstüne getirdi. Adatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan raýatlaryň pikirçe ýerden ukudan galyp düýpden islemeýän çäresine mejbur gatnaşdyrylýan. Soň işe baryp ukusyny gogalyp gelen işgärler bilen deň işlemeli bolýan adamyň guzur gaýratda, keyp ahwaly da deň bolmaýar. Ýerden turman, öňkü wagtynda çenli ýatan we öz wagtyna turup çaý çöregini howluk man edinip gelen adamlar bilen deňeşdirilenine biziň bedenimiz gowşak, olaryň bedeni biziňkiden kän gaýratly bolýar. Emma bu meseleni gowgusaň halamaýarlar. Üstesine haýwat kematýarlar diýip çäre gatnaşan raýatlaryň biri aýtdy. Onun sözlerine göre edara kärhanalaryň başlyklary işgärleriniň bu çäre meýletin gatnaşmajakdygyny ören gowulýarlar we öz üstlerinden jogapkärçilik aýyrmak üçin olara men velosiped sürmäge meýletin gatnaşýaryn diýip öňünden dilhaty ýazdyrýarlar. Bir-birinden habarsyz magarif işgärleriniň tasdiklemegine göre egerde men dilhaty ýazjak däl, kim ýerden turup ösle bilen tigir sürmäge geler diýseň onu işden çykdyrýarlar. Döwlet başlygynyň gutlawyny ulanýan siýasy hemli sözlerden çen tutulsa Türkmenistan bugün milli hemde umumy adamzat bähwitlerinden uğralyp halkara tagallalary birleşdirmäge çagyryş bilen çykyş edýär. Onun pikirçe her ýylyň 3-nji ýylynyň bütün dünýä velosiped günü diýilip ýylan edilmegi Türkmenistanyň adamyň saglygyna uly ähmiýet berýändigini görkezdi. Şeýle de bugün Türkmen jemgyýetiniň agdybirligini we jewisligini alamatlandyrýan seni hökmünde milli seni namamyzda aýratyn orun tutýar diýip Berdimuhammedow pikir edýär. Emma hökümet tanqyçylary ýurtda geçirilen sport çäreleriniň şol sanyny velosiped wagtlarynyň hem çuň ornaşan siýasat problemalardan, bilimdäki we saglygy goraýşdaky korrupsiýadan, sosial meselelerden ünsüz olmak üçin ulanýanlygyny öňe sürýärler.